Janejem gynanma pulsuz halyma. Gapçygyň dollar müň bilen. Maşinam alaryn Allah me diýse, ya nesip kutlarsyň akça un bilen. Sen diňe jan saglyk dile özüňe, baý geljekde bile bolar syýaly. Ya dogly günleri bir gyra goýup, awazada diýince alar syýaly. Jaýymyzam bolar ýagyş geçmeýän, mebelli boýly bolar otoglar. Öňler gatnaşmadyk garynnaşlaram, çağırma kaňylky edim atarlar. Janejem başyňy tuğday belen tut, diýişiň ýaly hiç zat baky gelenok. Agar ajy günleň süýjüsem geler, sen warkaň höwesem asla ölenok.